Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň täsirleri ilat arasynda gün saýyn köp duýulýar. Munyň bilen bagly Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinde dilegçileriň sany gözi görteli artan mahaly çağalaryň arasynda ogurluk hadisalary hem köpelýär. Bu ýagdaýlar barada polisiýa işgärleriniň, telekeçileriň we ýaşaýjylaryň ençemesi Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä çağalaryň arasynda ogurluk hadisalaryna esasan şäheriň hususy dukanlarında ve bazarlarında duş gelse bolýar. Ol çağalaryň köplenç adyk önümlerini ogurlaýandygyny aýdyp, ýakynda bolan bir waka barada maglumat berdi. Akşam dukan yapılmanka üst başı könönüşün bir oğlan dukana girip kapynyň golaynak tekçeden yarım kilogram kök ogurlady. Men oğlanjygyň ýzynyň ılgap tutdum we desini dukanıma getirdim. Men ondan sen açmyjygym. Näme üçin ogurluk edýäňni soradym. Oğlanjyk jogap bermänkä goňşy dukançym gelip ogurluk edeni bolsa polisiýa çagyraly. Bugün senden ogurlan bolsa ertir bizden ogurlar diýdi. Men oňa dur kökanyň bahasy 7 manat bu çagy aşlygy sebäpli ogurlandyr, hiç kimi çagyrma diýdim. Ol oglanjyk 7-nji klassda okuýandygyny, özüniň we öýdäki iki jigitiniň açdygyny, özüniň we jigileriniň garnyny doýurmak üçin kökany alanyny gurrun berdi. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Bayramalyly telekeçi aýtdy. Onuň sözlerine görä çağı kakasynyň daşary ýurda işlemäge gidendigini, ilk başlarda ujypsyz bolsa da pul iýerendigini, ýöne soňra habar hatyryň kesilendigini, onuň birden ýitirim bolandygyny we özlerini ejesiniň ekleýändigini gurrun berdi. Çağı ejesiniň agşam işe diýip çykyp gidýändigini we öýe ýerden gelýändigini aýtdy. Şeýle ol ejesiniň köplenç pulsuz gelýändigi sebäpli öýde iýmany zat bolmaýandygyny hem gurrun berdi. Bir çağanyň halyna gynanyp onuň eline nar çaýny we keks açyp berdik. Soňra da goňşy dukançy bilen bilelikde plastik paketleri adyk we arasaçylyk haritlarynyň barat önümleri salyp dukanymyzyň işgärine bu haritlary we oglanjygy öýüne ýetişdirmegi tapşyrdyk. Dip telekeçi aýtdy. Telekeçileriň we yerli ýaşaýjylaryň ençemesi soňky hepdelerde şeýle ogurluk hadisalaryna we şuňa meňde şertlerde ýaşaýan hojalyklary köp duş gelýändiklerini aýdýar. Olar ogurluk hadisalarynyň köpelmegine soňky aýlarda polisiýa işgärleriniň dilegçilere garşy görüşi güýçlendirmeginiň belli bir derejede sebäp bolandygyny hem belleýärler. Polisiýa işgärleri köçelerde dilegçilik edýän çağlary we ýaşuly daýdalary goýýarlar. Polisiýa garşylyk görkezýän dilegçiler polisiýa merkezine alınıp gidilýär we bir näçe gün taklanandan soňra öýlerine goýberilýär. Olara döwlet tarapyndan hiç ýyly maddi goldaw berilmeýär. Ýa-da adamlara işsizlik kömek pulu berilmeýär. İşsizleriň iş tapmagyndan goldaw berilmeýär. Netijede dilegçilik etmekden hem mahrum edilýän adamlar şol sanda çağılar, aç galmazlyk üçin ogurluk etmäge mejbur bolýarlar. Dip yerli polisiýa işgäri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk baýdylanlar barada Bayramalynyň polisiýasyndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, adyk ýeter ýetmezçiliginiň we gymmatçylygynyň arasynda ýurtda dilegçilik edýän we zir-zibilleri dörýän adamlar köpeldi. Soňky aýlarda polisiýa bu adamlaryň dilegçilik etmeginiň we zir-zibilleri dörmeginiň öňüni almak boýunça alyp barýan işlerini batlandyrdy. Häkimetleriň bu çäresi ýaňy ýakynda bellenen garaşsyzlyk güni ýaly uly bayramçylyklaryň öňü syrasynda hasta güýçlenýär. Türkmen hökümeti ykdysady kynçylyklary we onuň ilata ýetirýän täsirlerini açaçan boyun almaýar hemde ýurtdaky işsizleriň sany, kömege mätäç maşgallalar barada hiç ýyly maglumat bermeýär. Şol bir wagtda häkimetler ýurtda adyk howpsuzlygynyň üçin edilendigini tekrarlap, daşary döwletlere ynsanperwer kömegini uğradýar. Türkmenistan beýleki haritler bilen bir hatarda azyk önümlerini öz içine alýan şeýle kömekleriň soňkusyny geçen aýyň başynda Pakistana gowşurdy. Bu aralykda telekeçiler häkimetleriň adamlaryň mätäç maşgalalary kömek etmegine de ruhsat bermeýändigini aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri ýetimler öýlerine köpräk we ýygyderli sadaka berýän adamlary ýydarlap başlaýarlar. Bu adamlaryň gazanjy derňelýär, şeýle-de mahkeme olaryň pulunyň bardygyny bilip, olardan para almak üçin dürli bahanalary oýlap tapýar. Şol sebäpli köp adam sadaka bermäge de gorkýar diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza aýtdy.